Şy ulakan tagsyr Türkmen sährada şy talagyň amarynyň zadyň känelmekligi iňki ulakan tagsyr kimlerde? Tagsyr şy ulamalarda, ahunlarda, mollalarda, ymam jymgalarda, ella maşallah. O näme diýip çünki biziň jymgalamyzdan Çünki biziň şol din-diýanat diýip öwredilýän ýerlemizden biziň oglanlarymyza, biziň jawan oglanlarymyza, biziň gyz oglan-uşaklarymyza şi ýaşaýyş durmuşy başarjak bolsaň, dine görä, yslama görä nä porum zenanany almaly, nä porum adamzady saýgarmaly, näme düzgünde bolsa gawy görseň, şoň gawy görmeli, şi zatlar gynansak-da, 99% aýdylmaýar ýaly. Ine, aýdylmaýar. Sen bir zatlar biz köplenç gürrüň ella maşalla barki belli belli aýtýarlar. Ella maşalla aýdylmaýar. Ozal biziň türkmen ilimiz şuny bilmäni näme etdi? Çukura batýar. Şu bada biziň öz dost-oglanlaryň içinde. Wah, Hafyz, awwal biz sen bilen tanyş bolan bolsak-da diýýär. Owal sen bilen tanyş bolan bolsak-da, biz näme üçin biz sünnete mutabyk, Kurana mutabyk başardygymyza görä jawan oglanlar rahnamaý etdi, sen öýlenjek bolsaň şeýtmeli, şeýtmeli, şeýtmeli we şu forum Hudaý Tagalaň pygamberiň aýdanyna görä sen etseň sen 100% sen yzdywajyňda, durmuşa çykmaklygyňda, zenan almaklygyňda, öýlenmekligiňde sen 100% muwaffak bolýarsyň-da. 100% muwaffak bolýarsyň. Emma çünki şu zatlar bilmän edilipdir owal, Ine-de kem soran gelipdir, din-diýanata gelipdir, Hä, Kuran beý diýýä, sünnet beý diýýä, şerigat beý diýýä, mährem ba, namährem ba, hijap ba. Oňam soran näme etýä? Çakyşmana durýa ýaşaýyşda. We çebesa yzy näme etýä? Narahatyýa barýa we çebesa aýryşmaklyga barýa, bilýäňmi? Ozam şu arada aýtjak bolýanym, iňki ulakan tagsyr şu arada kimlerde? Ulamalarda. Ki şu mesailleri jamaa açyklap-açyklap aýtmaklyk gerek, diýmeklik gerek, düşündirmeklik gerek. Men jan dogan öz ýakyn dos-oglanlarymyň biri men diýýär hemişe juma barýardym diýýär. We men namazdan galýandam däl diýýär. Soňra biz tanyş bolduk. Bir gürrüňden gürrüň çykanda men aýalyma şeý diýdim diýýär. Näme diýdiň diýdim men. Gaharyma üstläp talak diýdim. We jan Hudaý sen muň düýbüni üzüpdiriň sen muň diýdim. Oturyşdyk, gürrüňdeş bolduk, zat etdik. Iki elin ýüzüni tutup aglaýar. Men bilmän etdim diýýär. E, talak bolýan çyndan diýýär. Şu meseleler bize jamaamyzda aýdylmaýar-da, diýilmeýär, öwredilmeýär. Gaharyma aýtdym diýýär gaýtam. Oňa soňra bu näme etdi bilýär. Ol ýöne mert adam işdikärler. Imanly adam külden heleýinden juda bolýar. We külden heleýi aýryşyp başy durmuşa çykdy. O soňram o bir wagt O-da oňuşman talak berdi, zat etdi, soňra ýamaşdan öňki ýaşaýşyna geldi. Häki, şerigatyň dogry aýdan tertibi da. Ýöne weli şu biziň metjitlerimizde, jamaatlarymyzda, jymgalarymyzda, zatlarymyzda, hatda indiki şu wagt fezaýy mejazyda şu zatlardan hetmin gürrüň berip, açyklamaklyk gerek. Hezreti Omar razyýallahu anhu näme edermiş bilýäňmi? Hezreti Omar razyýallahu anhu bir adam bazara gelip mamla etjek bolsa Medinede, şondan sorarmyşjyk, Mamylaň ylmy barmy sende? Aluw-beruw dine görä, yslama görä nä hormat etmelidigini bilýäňmi? Bilýän diýse ejaza berermişdik. Bilmeýän diýse ejaza bermermişdik şoňa. Git ylmyny öwrenip gel diýip aýdarmyşdyk diýýärler. Şu günki günde şeýle. Biziň jawan oglanlarymyz öýlenjek bolýar. Gyz aýal oglanymyz durmuşa çykjak bolýar. Şolara şi nä form bolýar, näme ýagdaý bolýar, haçan talak bolýar. Hawa. Başdaki mesailler, mesaili zenaşuýylar, olar näporum, adamyň dinini etmeseň näporum, zenanaňa zulum etseň näporum, zenanaňa içeri ýagdaý etseň näporum berhort etmeli, pygambaryň näme edipdir, öýüň işine kömekleşmelimi, kömekleşmegiň näme sogaby bar, oglan uşaga mähebbet etmekligiň näme sogaby bar, aýalyň haýsy diýenini etmeli, haýsy diýenini etmeli däl. Şu zatlar öwredilse, inşallah taala näme boljak, beter gawulyk boljak we eger awaldan öwredilip gaýdan bolsa beter gawulyk bolar diýýär.